Ähliňizde salam, kanalyma hoş geldiňiz. Bugün kesilen agaç görnüşli tortuň taýýarlanyşyny görkezmekçi. Tortumyzyň kremini taýýarlamaga başlaýar. 2 nahar çemçesi mekkanyň kraxmalyny, 2 nahar çemçesi uny, 3 nahar çemçesi kakaowany gawamyda alýar. Uny we kakaowany hökman eleň, 1 stakan şeker hem goşýar we gowra önümlerimizi ilki gow garşdyrýar. Yarım litr süýdümiz bar. Süýtden bir adagyny goýup üstüne 2 sany ýumurtkanyň sarsyny hem goşýar we ýumurtkalar gow garşýança bulaýar. Sonra süýdümiziň galanyny hem goýup, gow edip oda goýmanka tokka unlar galma diýaly gow garşdyrýar we orta ýanýan otda elimiz aýyrman bulap durýar. Gaynayan çabuluýar we gaynandan soňra şular ýaly goýulaşýar. Gaynandan soňra üstüne 50 gram meske, ýani 1 nahar çemçesi dolu meske bolýar. 50 gram meskeni goşýar, 150 gram hem şokolad we 1 gap vanilin lonýar. Bular meske bilen şokolad hem ereýänçe gow edip garşdyrýar. Şeýle çalýan şokolady bilen taňatgan bolar we otdan alan madymyzy üstüne şular ýaly krema degirip paket ýapýar ýa-da streç ýapyp goýar. Eger krema degirmän ýapsak, onda kremanyň ýüzi gowraýar we kremimiz gow sowaýar, sowaýança garaşýar. Ýumurtkanyň sarysyny krem üçin ulanypdyk, agyny hem tortumyz üçin, kökes üçin ulanýar we ýene-de 4 sany goşmaça ýumurtka ulanýar we agyny sarysyny aýyrýar ýumurtkalaryň. 4 sany bütün ýumurtka, 2 sany hem goşmaça ýene agy bar ýumurtkanyň. Aklaryň üstüne bir çümmük duz goşup, gow mikseriň iňi uly tizligi bilen şular ýaly ak köpük bolýança mikserleýär. 1 stakandan 1 barmak az şeker ulanýar tortumyda. Şekeriň ýarysyny ýumurtkanyň agyny ulanýar, ýarysyny hem sarysyny ulanýar. Görşüňiz ýaly ýumurtkanyň agy şular ýaly goýulaşmaly. 4 sany ýumurtkanyň sarysyny galan şekeri goşup, gow edip mikserleýär. Rengi agaryança mikserleýär we 1 stakanyň 4de 1 ýaly gyzgyn suwumyz bar. Yani 50 millim su hem ýumurtkanyň sarysyna goşup ýene mikserleýär. 1 stakan un, 1 kiçi çemçe gabartma tozy, 1 gap hem vanilin ulanýar, hemmetini bolan eleýär. Unumuzy ýumurtkanyň sarysyna gow edip garşdyrýar. Soň çişirilen ýumurtka aklarymyzy hem 3 gerekde ýumurtka sarlaryna goşýar. Aşakdan ýokary görnüşine bulasaňyz has gow bolar. Çişirilen ýumurtka aklarymyzy ýumurtkanyň agyny söndürmejek bolun. Bisküwitimiziň harja hem taýýar boldy. Ýagly kagaz serilen duhovkanyň listini 2 bölüp pişirdim. Men tebämeniň pişirjek gaplarym birazajyk iýinsiz bolanlygy tebäpli 2 bölüp pişirdim. Eger siziň pişirjek gabyňyz uly bolsa, onu 2 böl, men pişirseňiz hem bolýar. Öňden gyzyp duran 775 gradusly duhovkada 12 minut pişirdim men. Siz öz duhovkaňyza görä pişiriň, ýöne esasda duhovkada kän saklamajak bolun, gowramasyn bisküwitiňiz. Eger gowrasa, dolanyňyzda kyn bolar. 10-12 minutdan kän pişirmäň sebäbi ýokajyk bolanlygy sebäpli çalt pişýär. Ýüzüni gyzgyn wagty arasa ýagly kagazy goýýar we aşaňdaky ýagly kagazyny aýryp 2 ýagly kagazyň arasyna gyzgyn wagty derrewjik dolaýas. Eger urlet pişirmek isteseňiz, bu resept bilen urlet hem taýýarlap bilersiňiz. Bisküwitimi sowaýança kremini taýýarlaýar. 1,5 stakan, ýagny 300 gram soğuk slivkanyň gawamyda alýar we mikseriň ýuwaş tizligi bilen mikserlemäge başlaýar. Tizligini kem-kemden ýokarlandyrýar. We slivkamyz şular ýaly görnüşde goýulaşýar. Soğan kremimizi hem birazajyk mikserleýär. Goý krem bolanyny sebäpli mikserleriňizi kynrak bolup biler. Kremimizi slivkanyň üstüne goşup, ikisini bilelikde gow mikserleýär. Başda kynrak bolýar garşdyrmak, ýöne näçe gow mikserleseňiz şonça hem krem birazajyk açylyp gowşaýar we ören lezzetli goýjak krem bolýar.
Men bu kremi tortlaryň arasyna ulantsam hem bollanýar. Sebäbi hiç ýüregiňe degenok, ören lezzetli krem bolýar. Şol durşuna hem ýyp bilersiňiz krem taýýarlap. Kremimiz taýýar boldy. Biskvitlerimiz hem sowady. Biskvitin gyralaryny deňleşdirýäs. Ve men her biskvidi 3 bölege böldüm. Siz eger uly gapda pişirseňiz 5-6 bölege bölüp bilersiňiz. Her keten bölegimizi gowadyp krem çalýas. Ve birinci bölegimizin diňe ödüni dolaýas ilki. Birinci bölegimiz şu görnüşde dolaýar. Ne görüşüňiz ýaly biskvitimiz hiç ýyly ýarylmady. Aňsatjak dolanýar, sebäbi ýumşajyk biskvit bolýar. Kremi hem bol çalýar aralaryna. Şular ýaly görnüşde sepläp gitýäs bir-birine we birazajyk elimiz bilen gatışdyrýas. Keten böleklerimizi birleşdirip bolduk ve kremimizden bolca hemme yerine gowadyp çalýar, hem üstlerine hem gyralaryny tekizleýär. Siz isteseňiz şu görnüşde tegelekligine hem goýup bilersiňiz. Men bunu kesilen agaç görnüşini ýasamak istedim. Şonuň üçin hem ýanky gyralardan kesen bölejiklerimizden hem agaç şeklini bermäge gynançdym. Yerine krem çalýar. Kesilen guran agaçyň görnüşini ýasaýar. Şonuň üçin hem ýylka bilen şular ýaly şekil berdim. Gyralaryny hem bıçak bilen agaçyň şekillerini ýasamaga synançdym. İşine diýal bedäp bilersiňiz, men miweler bilen bededim. Gyralaryny hem şokolat oňtuklary bilen toprak ýasadym. Ak şokolatdan bolsa agaçdan çykýan kömelejiklerin şekilini bermäge gynançdym. Tortumuz taýýar boldy. Tort hökman bir gece ýa-da 3-4 saat haladilnikde goýup, sonra iseňe taşga bolar. Ren ýumşajyk hem tagamly tort bolýar. Hökman taýýarlap görmekle maslahat berýän. Men haladilnikde goýmankam, size içini görkezmek istedim. Videomu tomaşa edeniz üçin köp sag bolun. Täze videolarda görüşýänçe.